Bismillahirrahmanirrahim. Ali Mustafa Ruzbani hastayım. Safiri Cumhuriyet İslamı İran der Türkmenistan. Beyk Allah'ın adı bilen men Ali Mustafa Ruzbani İran İslam Respublikasynyň Türkmenistan'daky ilçisi. Ana şu gün Türkmenistan'ın Zenanlar Guramasynyň merkezi geňeşinde İran İslam Respublikasynyň Medeniýet merkezi bilen bilelikde Halkara Zenanlar Güni hemde Türkmenistan 2025-nji ýylyň halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly diýip aglan edilmegi münasibetli iki ýurdun zenanlarynyň gatnaşmagyna ýokary derejede duşuk geçirildi. Biz hem bu duşuga gatnaşdyk. Duşukda ören oluy hemde gowy çykyşlar ýerine ýetirildi. Ähliňiziň bilşiňiz ýaly zenan maşgala Türkmenistana hemde İran İslam Respublikasyna ören uly hormat goýulýar. Olaryň her bir edin işine uly ähmiýet berilýär. Türkmenistana hem zenan maşgalarynyň dürli ugurlarda işlemekli üçin telekeçilik bolsun, ilim bilim buda bolsun, medeniýet buda bolsun, zähmet çekmeklikler üçin uly mümkinçilikler döredilýär. Şol sana İran İslam Respublikasyna hem zenanlar üçin dürli ugurlarda dürli şertler döredilýär. Şonky duşuga gatnaşmak bilen İran bilen Türkmenistanyň arasynda umumluklamyzyň diňe medeniýet ýa tarih ugruna däli eýsem başga ugurlarda hem örenken umumluklamyzyň barlygyna göz ýetirdim. Sebäbi çykyşlarda bellenip geçilýär, prezident terbiýesini, parahatçylyk, maşgalanyň binýadyny berkitmekde zenanyň orny barada bir näçe zatlar bellenilip geçildi we bu zatlar hem İranyň medeniýetini hem Türkmenistanyň medeniýetini barlygy bizi diýsen begendirýär. Fursatdan peýdalanyp Türkmenistanyň hormatly prezidenti, Türkmenistanyň milli liderini şular ýaly çäreler geçirmekde bizi gollaýanlyklar üçin köp sag bolsun aýtýarys. Maslahatda çykyş edenleriň hem bellep geçiş ýaly geljekde İran hemde Türkmen telekeçi zenanlarynyň hem bilelikde tejribe alşyp bir näçe halkara derejedäki içerki iki taraplaryň duşuklarda, maslahatlarda, sergilerde tejribe alşyp bir-biri bilen hyzmatdaşlyklary ýola goýarlar diýip umid etýärin. Köp sag bolun.